Mehman tamaşaçılar, elbette häzir biz şu galanyň içindäki şäherden ýolumuzy dowam etdirip Şergady medresesine geldik. Ine Mahtumul Pragynyň bilim alan medresesi Gödel Şergady. Ýöne onu näme Şergady medresesine baralyň, Mahtumul Pragy hakda gyzykly zatlar bilelim. Hem de şu ýerň ýaşaýjylaryň bu ýaşaýy urunlarynyň näme ýakyny dowam edelim. Hywanın qadim medreselerinin biri, Günnogorun meşhur akıllary, şahiri, Mahtumul Pragynyň ajaýyp goşky fikirlerini bahseden medresesi Şirgady Hanyň adyny göterýär. Medrese 18-nji asyryň başyna Hanyň hary ýöreýişiniň birine ýesir alynan adamlar tarapyndan bina edilipdir. Binanyň daşky görnüşinden onuň tejribeli guruluşçylar tarapyndan gurulanyny görmek bolýar. Mahtumul Pragy Özbekistan Respublikasynyň Xarezm vilayatynyň Xiwa şäherine Şergady medresesinde bilim alypdyr. Elbette bilim alan ýerine de ýerli ýaşaýjylar tarapyndan Şergady medresesine döredilen, döwlet tarapyndan döredilen muzey häzir güneçendi gelýän säýhatçylaryň üstüne özüne çekýär. Bu muzeýiň esasy gymmatlyklarynyň biri, ýagny türkmen gelin gyýylarynyň eň eşikleri, şaýtepleri, keramika hemde bir näçe önümler şu ýerde ýerleşdirilipdir. Mahtumul Pragynyň şygyrlaryndan özbek dilindäki ýazgylar diwarda ýerleşdirilen. Şol sanada esasy girilgeden giren wadyň ilkilen nazaryň düşýän zat Mahtumul Pragynyň halat bilen şekiller. Pragynyň şu ýerdäki şekli bizi diýsen buýsandyrdy. Bu arkitektura, taryhy ýadygärlikler bilen Pragynyň ýagny suraty çitilen halin sinema hassa bizi Mahtumul Pragy döwrüne alyp gidýär. Mahtumul Pragynyň gelip gadam basan ýeri Şergady medresesi häzir bu wagtda syýahatçylaryň ul höwes bilen aýlanýan ýerleriniň biri. Filosof şahyrymyz Mahtumul Pragy özüniň jümlelerini şeýle beýan edýär. Ceyhun bilen bahry kadar arasy, çöl üstünden öwser ýeli türkmeniň, gül gonçasy, gara gözümiň garasy, Garadağdan iner fiili türkmeniň. Şu ýerde ýerli ýaşaýjylar Pragynyň goşgularynyň durmuşda ullanýan nyklarynda dol şaýat bolyp, mehriban tamaşaçylar. Nesip bolsa syýahadymyzyň dowamynda Mahtumul Pragynyň sözüne döredilen bir näçe aýdymlary mesderet. Olar barada syýahadymyň dowamyny syýahatlar gurulmaýar. Onu näme gelin Şergady medresesine syýahadymyzy dowam edelim. Pragynyň bilim alan ýeri barada bilmek her ýerimiz üçin gyzykly. Häzir Mahtumul Pragynyň bilim alan ýeri Şergady medresesiniň howsuna ýerleşýär. Bu ýerde talipleriň hüjreti ýerleşdirilipdir. Elbetde şu ýeriň işgärleri bizi buýsan çülen Mahtumul Pragynyň sözlerini, aýdymlary, şygyrlary ýerine ýetirýärler. Bu da bizi diýsen buýsandyrýar. Türkmenligimizde diýsen buýsanýar. Şular ýaly Pragymyzyň wagty bütün dünýäde digine de buýsanýar. Bizim söhbetdeşimiz hälen märem şu Xiwa şäherine biz bilen bilelikde aýlanyp bize ýol gösterip beren ýürit şu Xiwa şäheriniň taryhy ýadygärlikleri boýunça işgäri bilen söhbetdeşimiz dowam edýär. Sizem ýa-ni ýazgy mewsumymyzda bize aýtdyňyz Pragynyň Şergady medresesine baramyzda hökman şu Mahtumul Pragynyň şygyryndan aýdyp berjek diýdiňizde. Şu pursatda türkmen halkymyza buýsan çülen aýtmany mümkinçiligimiz bar. Mahtum Kulu şu Şergazxan medresesinde 3 yıl talim alıp ketken. Şu medreseden bitirip geçecek vaktinde Mahtum Kulu özünü aydımlarında şunu da aytadı.
Mekan eylep, 3 yıl idim dozunu, gitar oldum hoşkal güzel şirgazı. Ötürdüm kışını bahar yazını, gitar oldum hoşkal güzel şirgazı. Danadım aklı karanı, yad aldım Kur'an-ı Kerim'ni. Gitar çağım geldi, hoşkal endi güzel şirgazı deyip, şu şirgazı medresesine öz minnattarçılıklarını bildirip ketken. Mahtumkulu en uluğ şair bu. Türkmenler, Özbekler de bu kişinin şiirlerini sevip, yaxşı görüp, aydımlarını aytadılar. Mahtumkulu aytadı. Kaşki adam bu dünyaya gelmesi, gelenden son ömür sürse ölmesi, koldan gelen yaxşı işin bolmesi, köngül içire yaxşı niyet yaxşıdır degan. Özbekistan Respublikasynyň Xarezm welaýatyna Mahtumul Pragynyň golaý bolmagam şu ýerde bilim alma bilen baglanşyklar. Endi şu medreseye gelgen adamlar nafaka bu Mahtumkulu Türkmen şairi. Bütün halk bir yerde kelgen mana çet ellik mehmanlar da gelip şu Mahtumkulu aydımlarını kızıkıp görüp okuşlarını aydımlarını aytışa hareket kılады. Hazır bütün Özbekistan'da bizlerde Mahtumkulu'nun aydımlarını aytıp sanatkarlar aytadılar aydımlarını. Bizde bir de yine Türkmenler bizlerin kardeşimiz yine. Türkmenler şunun için bir de kelgen mehmanlar için barcha şaraitlar şu Mahtumkulu muzeylarında, Xiva İçankala zapovetnikde yaratılıp koyulgan. Onu köp sağ olun. Mahtumul Pragynyň şirgazy medrese barada düzen goşgysyny okap berdiňiz. Ilmi damy işiňizde sinifler ýaranyňyz bolsun.